un gytçylygy hususy firmalara önümçüligi togtatdyrýar. Türkmenistanda dowam edýän un gytçylygynyň fonuny konditor önümlerini öndürýän käbir firmalar we telekeçiler degişli ugurlarda önümçüligi togtatyp bazara haryt bermeklerini besetdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berýär. Soňky ýeterli maglumatlardan çen tutup barha ýitileşýän habar berilýän ýurtdaky un gytçylygy käbir hususy telekeçileriň elini sowdýar. Mysal üçin Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň çeşmeleriniň habar bermegine görä, täze ay we hoş zaman ýaly hususy firmalar önümçiligini un galla önümlerini talap edýän harytlary öndürmegi besedip, şeýle harytlaryň üpçünçiligini togtatdylar. Adamlar munun sebäbini dogrulyň gara bazardaky bahasynyň galmagy bilen düşündirýärler diýip Azatlygyň bir çeşme sözüniň üstüne ýetirýär. Maglumat üçin aýdylsa, Ýewropada Ösüş we Dikeldiş banky global kynçylyklara garşy görüşmek we regional integrasiýa goşunt goşmak maksady bilen durmuşa geçirýän 2016-2018-nji ýyllar aralygy üçin strategik meýilnamasynyň çägini gurungy gidýän täze ay firmasyna $800.000 möçberine karz berýändigini 2016-njy ýylda ma'lum etdi. Maglumatda bu goldogyň firmanyň ukyplylygyny 25 göterim artdyrjakdygy agzalypdy. 2017-nji ýylda bolsa Ýewropada Ösüş we Dikeldiş banky Taýwan halkara hyzmatdaşlyk we ösüş fondu bilen birlikde täze aýy $4,5 milyon kömek ödürledi. Şeýle-de geçen ýylyň sentýabr aýyny Türkmen paýtagtynda geçirilen ýapyk binalarda we söwüşdüni otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň ýerine ýetirji komiteti gurrungy edilýän Hoş Zaman kampaniýasyny resmi himayetgär diýip oglan etdi. Oýunlara gatnaşyjylaryň we meýletinçileriň iýmit üpçünçiligi maksatnamasyna laýyklykda Hoş Zaman çäreleri 80.000 şokolad we 10.000 gutu süýji bilen üpçün edip, onuň ödünün häzirki wagtda un gytçylygy bilen bagly sebäplerden konditor önümçiligini togtadyny habar berilýär. Ýatladyp geçdik, Türkmenistanyň gelip gowuşýan habarlarda ýurtda un galla önümleriniň gytçylygynyň barha yaramazlaşýanyny agdalýar. Şol bir wagtyň özünde bu önümleriň satywyny dürli çäklendirmeleriň hem girdilýänligi Azatlygyň çeşmeleri habar berýärler. Meselem un satyn aljaklardan gaz taslama kitapçasy bar, sanly hasaplaýjy bar diýen kepilnamalaryň talap edilýändigini, şolary görkezmedik adamlara 2 kilogram unyň satylmaýanlygyny Daşow welaýatynyň çeşme habar berdi. Şeýle-de bu welaýatdaky döwlet dükanlaryna unyň satylýan muktary çäklendirilip, adam maşynadyňa 5 kilogram unyň satylmagyna ruhsat berilýänligi habar berildi. Ýönemary welaýatyna uny haltaty bilen satyn alyp bolýanyny Azatlygyň çeşmeleri ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berýärler. Gepin ýerdişine aýdylsa, un ýetmezçiligi sebäpli önümçiligi togtadan habar berilýän täze ay firmasy da Mary welaýatyna ýerleşýär we ol konditor önümçiligi bilen bir hatarda et önümçiligi bilen hem meşgullanýar. Öňe sürilýän ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň degişli firma bilen habarlaşyp, kommentariýa almak kynançygy başa barmady. Mundan öňe dollar konvertasiýasyna girdilýän resmi çäklendirmeleriň hususy telekeçileriň işine ýetirýän oňoýsuz täsiri barada habarlar berilipdi. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň Sowda ministrliginiň un ambarlaryna käbir daşary ýurtlardan getirilen import unlaryň ähtiýaçlyklarynyň gutarýanlygy barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesi geçen aýyň ortalaryny habar beripdi.